ölme çölürdü kısman beri ayrılıp yalnızlığı görmedik. Vah vah Bilin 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 kadırın nemilsini düşman bey tamam Rudine bilmezi İci düşün aç hormonu görmedi Vah vah Astamını kadırın nemilsini bayram şahine aylar gülün önüme dünyada gelip hümmati göründür gözüme Hayrazam dinlemez hükmü Vah vah
Kadırın nemin züleyim Bilbildik hayrasam dinlemez yüzümü Vah vah Aklı almayı sana Kadırın nemin züleyim Täze köp sawal ýerine ýetirip beren ajaýyp aýdymlaryň üçin halipalan aýdymlaryny ýerine ýetirip berdiň zandy sesse. Indi bolsa Edil arkadamyň saýasynda Türkmen owazy bütün dünýä ýaň salýar. Şonuň ýaly arkadamyň saýasynda biziň sunugy saatlanma bir näçe aýdym salanmaz. Daşary ýurtlara gidip, daşary ýurt sahnalaryna bir näçe ajaýyp aýdymlary ýerine ýetirýärler. Dost sogonlyk ýurtlaryna Edil arkadamyň saýasynda ajaýyp sahnalarda ajaýyp aýdymlardan çykyş etmek sunugy saatlar üçin diýsen beňençli wakadyr. Şonuň ýaly sizem arkadamyň saýasynda Belarusiýa döwletine medeniýet tepdilerine gatnaşdyňar. Şo ýerde size şo ajaýyp sahnada çykyş etmek näme täsir galdyrdy? Elbette Ahriman arkadamyň saýasynda sunudymyň ganaty bolup duran arkadamyň saýasynda daşary ýurtlarda Belarusiýa döwletiniň ul sahnasynda aýdym aýtmak bagty maňa müýesser etdi. Elbette bu ýagdaýa begenmezlik hiç il mümkin ýaly. Ýa-da daşary döwletlerde bir ul sahnalarda çykyş edip Türkmeniň milli sunugyny görkezmek oňa ul baht bolup durýar. Belarusiýa döwletine sapara gitdik. Bir näçe aýdymçylarym bilen Halipa jemaat sapar bile şo sahnada joşup aýdym aýdyp Türkmeniň sunugyny, Türkmeniň aýdym sazyny şol dostluk döwletlerde de ul sahnalarda ýerine ýetirdik. Bunam näme Gahryman arkadamyň bize edýän ahlasy, bize bildirýän anam bolup durýar. Dogrulyk beçen täze Edil arkadamyň bize ulu anam bildirýär. Bizim arkadamyň anamyny ödemek üçin giyjämiz günni edip elimizden gelen ähli zähmeti gaýgyrmak diýip Edil arkadamyny anandyrmak isleýär. Elbette ýa-da millep geçiň ýaly Belarusiýa döwletine saparda bolanyňyzda medeniýet tepdilerine gatnaşaňyzda o ýerde de bir näçe ajaýyp aýdymlaryň çykyş edensiň, dogry dämi? Girgepleşimiň şu ýerine de Belarusiýa döwletine ýerine ýetiren aýdymlaryň biri bilen gepleşime dowam edäýli. Başlygyna Kemal Adyr Nurerdi Halipaň hoş galyny diýen bir aýdym bar. Şonu ýerine ýetirip ýanlaryň bilelikde Belarusiýa döwletine ýerine ýetiren Oglubek diýen aýdym ýerine ýetirip berin. Bizem ulu höwüslen garaşýar mehriban ýerleşmeden ulu söýgü bilen sen aýdymlaryny diňler diýip umyt edýär. Onu başlysyna täş. Hoş halin diye, hoş halin
kılıçlaşan Hammamatır hoş halini Yorul ve yıldı dağlar On hayat bilinçlidir Gamdan kurtulmadım dililer İlim bunun hoş halini İlim bunun hoş halini Kurtulmadım bilir Dilim onun hoş halini Dilim onun hoş halini Vakkoyun sarmana çıkandan Çölmesen ayacımlarından Ay oğul Oğul Dünyanın sultanı sen oğul Düdü taşları fethedir Bir sevilir aşığın bitedir Garip keminenim ayolun Ey baskadan didem sürekli Cübbeten ayacıklarımdan Vakkoyun sarmana çıkandan Çörmesen ayacıklarımdan Oğlum Dünyanın sultanı sen oğlum Ayacıklarımdan Vakkoyun sarmana çıkandan Çörmesen ayacıklarımdan Oğul bebeğim Oğul bebeğim Oğul bebeğim Oğul bebeğim Oğul bebeğim Oğul bebeğim Dünyanın sultanı sen oğul bebeğim Oğul bebeğim Oğul bebeğim Dünyanın sultanı han oğul bebeğim Oğul bebeğim Dünyanın sultanı sen oğul bebeğim